Balkan vilayatyna yerli ilata mahsus bolmadyk gyýda alyp gaçmak, gaçyp durmuşa çykmak täpleri soňky ýyllarda giň ýaýrap başlady diýip Jebel şäherçetiniň ýaşaýjysy bir aksakal ýaşulaýdýar. Hadatlyk radiosynyň yerli habarçysy bu tebitde ýöň bolup başan täze toý täpleri bilen gyzyklanyp bir näçe Balkanly ýaşaýjy bilen söhbetdeş boldy. Aksakal gojalar gyýda alyp gaçmagy, gaçyp durmuşa çykmagy ykdysady krizis döwründe makullap başladylar. Diýip Balkanly ýaşaýjy. Merkezi ýurtlaryna hasap alýan gyýda alyp gaçmak täpleri synçlary görä türkmen giňişligine meselem Qırgız ýa-da Gazak halklarynyň arasyna habar berilýän gyýda alyp gaçmak täplerinden sähel tapawutlanýar. Yerli synçlar türkmenlerde gyýda alyp gaçmak diýilene kämillik ýaşyna ýeten ýigit bilen gyýdyň özari ylalaşyp gudurçluk täpleri ýerine ýetirilmeden maşgala gurmagynyň gödeňine tutulýanyny aýdýarlar. Şeýlelikde synçlary görä türkmenleriň arasyna gyýda alyp gaçmak diýilene gyýdyň fizik taýdan alınıp gaçylmagy gödeňine tutulmaýar. Gyýdy bilen ýigidiň ylalaşyk esasyna ene atalaryndan bir usa durmuş gurmagyna salgylanalyar. Ýöne her neçikde bolsa şeýle täpler yerli ýaşaýjylary görä ilat arasyna oňlanman gelýärdi. Ýigit bilen gyýdyň gudurçluk esasyna durmuş gurmagy makul hasaplanýardy. Muňa garamazdan ýurda aralaşan durmuş oktasady kynçylyklar raýatlary käbir milli täplerden şol hany käbir möhüm toý täplerinden el çekmäge we aňsadyna garamagy iterýär. Toy tutmak üçin bir topor pul gerek. Biziň ýurdumyzda günwatar döwletlerindäki ýaly adamlara 3000-5000 dollar aýlyk berilmeýär. Adamlar büdjet edaralarynda işläp 80-100 dollar aýlyga toy tutmagyň mümkin däldigini aýdýarlar. Diýip bir Balkanly ýaşaýjy. Türkmenistana toý täpleriniň göz çykyn çykarajatdyr yerli synçlar we köp sanly ýaşlar tarapyndan sosial ulgamlarda tanqid edilip gelinýärdi. Durmuş oktasady kynçylyklar ýylatyň miňlerçe dollar harajat bilen durmuş toýlaryny guramalaşdyrmagyny agyr synaga salýar. Şeýlelikde ýylat arasyna ýöň bolan käbir täpler wagtyň geçmegi bilen ýütgeşmelere sebäp bolýar. Soňky 2 ýylyň içinde biziň ýaşaýan şäherimizde durmuş guran ýaşlaryň tas ýarsy alyp gaçyp ýa-da gaçyp baryp maşgala gurdular. Diýip Jebel şäherçetiniň ýaşaýjysy Aksakal gojaýdýar. Biz türkmençilik diýip otursak, gyýdymyz garry gyýdy bolup öýde oturup galýar. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen aýry-aýrylykda gurrundaş bolan başga-da bir näçe Balkanly ýaşaýjy şeýle meýillerin tutuş welaýatyň çägine soňky ýyllarda has köp ýaýrap başlanygyny aýdýarlar. Onsoň toy hem köpelli, maşgala da köpelýär, çaga da köpelýär. Esasy çagalar bagtly bolsalar bolýar. Ýaşlaryň ömrü geçip barýar. Diýip yerli ýaşaýjylar aýdýar. Jebel şäherçetinden ulan Aksakal gojanyň sözlerine görä alyp gaçyp ýa-da gaçyp baryp durmuş guran ýaş satynjalar ene atalaryndan razyçylyk almaýarlar. Nämesinler? Ýaşlarda goda bolup galyň töläp toy etmäge pul ýok. Hojalyklaryň gerdeni galmaýar. İş ýok. İş bolsa da çörege zordan ýetýär. Diýip Aksakal gojaýdýar. Şol bir wagtda türkmenleriň arasyna galyň tölemek täpleri hem saklanyp galýar. Öýlenýän ýigidiň maşgalasy gyýyz tarapy uly möçberlerde pul tölegini töleýärler. Ýöne alınıp gaçylana ýa-da gaçyp barlaryna şeýle tölegleriň uly möçberleri aradan aýrylýar. Görnüşinden ýaşlaryň en çemesi bu ýoly maşgala gurmagyň has aňsat ýoly hasaplanýarlar. Ýöne yerli ýaşaýjylary görä ýaşlar has az çykdyzy bilen maşgala gursalar-da maşgalany dowam etdirmek üçin zerur bolan harajatlaryň hojalygy ekläp saklamak üçin, güderan aýlamak üçin zerur bolan maliýe serişdeleriniň gözden sarynýan halatlary şeýle ýagdaýlaryň öňünden görülip bilinmeýän pursatlary hem bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetde bolan Balkanly ýaşaýjylar gudu garyndaşlygy açylmazdan esaslandyrylan maşgalalardaki ýaş satynjalaryň hossarlarynyň wagtyň geçmegi bilen ylalaşýanlyklaryny aýdýarlar. Adatça alyp gaçyp durmuş gulan oglanyň ýa-da gaçyp baryp durmuşa çykan gyýlaryň ene atalar tarapyndan uzak wagtda bagyşlanmaýan halatlary hem bolýar. Ýöne häzirki döwürde bu ýagdaý üýtgäp barýar. Üstesine Jebelli gojanyň inançlarynyň tapawutlukda orta ýaşlaryň beýleki bir Balkanly ýaşaýjynyň sözlerine görä ene atalaryň hut özleriniň özara ylalaşygy esasyny bu ýagdaýyň guramalaşdyrylýan pursatlary hem bolýar. Häzirki döwürde 2 ýaş juwan halasda oglan tarapynyň maddi ýagdaýy pes bolsa, 2 uda ylalaşyp oglan gyzy alyp gaçýar. Şeýlelikde ýigit tarap gurubynyň çatdygyndan kiçiňräk toý edýär. 2 uda hem toýda gatnaşyp çağlaryna gowanyp ýaşaýarlar. Udalar arasynda duşmançylyk, ara almak ýa-da beýlik dawalar bolmaýar. Men hayran. Diýip Balkanly ýaşaýjy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan 40 ýaşlaryna bir erkek adam ýyl içinde ýöň bolup barýan soňky meýillere baha berýär. Hatta mundan 5 ýyl ozal hem şeýle ýagdaý, ýagny ylalaşyk esasynda alyp gaçyp ýa-da gaçyp baryp toý tutmak aýyp hasaplanýardy.
Men hem 40 ýaşdan astym. Gyz alyp gaçmak 10 ýyl ozaldagy gaty namyt hasaplanardy. Indi hemme zat üýtgäp barýar. Diýip balkony ýaşaýjadýar. Indi guda garyndaşlygy açylmazdan durmuş gurmak däpleri tas moda öwrülüp barýar diýseňem bolar. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Mary welaýatynda azyk önümleriniň käbir görnüşleri ýene gymmatlady. Gymmatlamanyň sebäpleri barada bazar resmiler tarapyndan düşündürüş berilmeýän mahaly aljylar munyň maşgaly büdjetlerine agram salýandygyna aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 5 sentýabrda sebitden maglumat berdi. Esasan maliyetiniň we et önümleriniň bahasy ýokarlanýar. Geçen hepde 1 kilogram çylket 60 manatdan satylýardy. Ýöne şu hepde onuň bahasy ýene gymmatlap 65-70 manada ýokarlandy. Dip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Ýatlatsak sebitde sygyr etiniň gymmatlama bilen bagly ýagdaý soňky ýedek awgustyň başynda bolupdy. Şonda habarçylarymyz sygyr etiniň 1 kilogramynyň bahasynyň 65 manada ýokarlanandygyny, egerde aýlyga ýazdyryp et satyn alsaň 1 kilogramynyň 70 manat bolýandygyny habar berdiler. Iýulyň ilkinji ýarymynda sebitde sygyr etiniň 1 kilogramy 50 manatdan bahalanýardy. Awgustyň başynda gymmatlanan etiň bahasy soňky hepdelerde bir neme arzanlap, geçen hepde Mary şäheriniň bazarlarynda süňk garlan etiň 1 kilogramy 50-55 manatdan bahalanýardy. Häzir onu 60 manatdan satyn alyp bolýar diýip Marly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Häzirki wagtda etten başga esasy gymmatlanan harit günewakar ýagy. Onuň 1 litriniň bahasy 20 manatdan 25-30 manada ýokarlandy. Ak ýumurtganyň biri 1 manatdan 1 manat 80 teňe, öý ýumurtgasy 2 manatdan 2 manat 40 teňe ýokarlandy. 1 kilogramy 5 manat bahalanan pomidor 6 manat 60 teňeden satylýar diýip ýaşaýjy belledi. Sebitiň söwda we bazar resmileri gymmatlamanyň sebäpleri barada aljylary aç-açan düşündürüş bermeýärler. Söwdegärler bolsa etin gymmatlamagyny bazarlarda mallaryň bahalarynyň ýokarlanmagy, günewakar ýagynyň daşary ýurtlardan gymmat gelýändigi bilen düşündirýärler. Ýöne olar ýumurtganyň we gökbakça önümleriniň gymmatlamanyň sebäbini aýdynlaşdyrmaýarlar. Nahar taýýarlamak üçin zerur bolan esasy önümleriň başynda gelýän mal etiniň, günewakar ýagynyň we beýleki önümleriň gymmatlamagy köp maşgalanyň büdjetine agram salýar diýip Marly ýaşaýjy belledi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada sebitiň degişli söwda resmiýlerinden tesvir alyp bilmedi. Bu aralykda Garaşsyz neşir Türkmenistanyň Hronikasy 20 awgustdan bäri Aşgabatyň döwlet we hususy dukanlarynda towuk etiniň we ýumurtasynyň üçünçlügünde bökdünçlikleriň dowam edýändigini habar berýär. Neşir öz ýurdu içindäki habarçylaryna salgylanyp 4 sentýabrda çap eden maglumatynda bu bökdünçlikleriň olaryň bahasynyň gymmatlamagyna getirendigini hem belleýär. 1 kilogramynyň bahasy 16 manat bolan towuk gudyny inni käbir dukanlarda tanış biliş arkaly tapyp bolýar. Ýöne ol 30 manada durýar. Iýun aýynda 1 kilogramy 21 manatdan 35 manada gymmatlan bütün towuklar bolsa söwda tekçelerinden ýetirim boldy. Dip neşir belleýär. Maglumatda wagtal satuda peýda bolýan towuk ýumurtasynyň bir sanysynyň bahasynyň 1 sentýabrda 1,5 manatdan 1 manat 70 teňe gymmatlandygy hem aýdylýar. Bu aralykda mardak habarçymyz döwlet we hususy dukanlardaky çörekleriň bahasy barada hem maglumat berdi. 5 manatdan 20 manada çenli aralykda çörek satyn alyp bolýar. Ýöne 5 manatlyk çörek juda ýuka bolup bir maşgala gaty az bolýar. Bu hanky çöreginiň biri 5 manatdan satylýar, ozal olaryň bahasy 3 manatda diýip habarçymyz belledi. Tomsun başyndan bäri Türkmenistanyň dürli sebitlerinde azyk önümleriniň şol sanda mal etiniň, balygyň, gökbakça önümleriniň we ýumurtganyň bahalarynyň gymmatlamagy bilen bagly ýagdaý ençeme gezek ýüze çykdy. Türkmen häkimetleri we berk döwlet gözegçiligindäki media serişdeleri dowam edýän gymmatçylyk barada maglumat bermeýärler. 4 sentýabrda irden Aşgabatyň ýokary kujaýlarynyň bilim we medeniýet ministrliginiň daş töwereginde arasaçylyk we awadanlaşdyrmak işleri geçirildi. Bilim resmiýleri bu işleri amal etmek üçin ýokary kujaýlarynyň talipleriniň zähmet güýjünden peýdalandy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 4 sentýabrda paýtagtdan maglumat berdi.
Arasaçylyk işleri gece saat 3:30'da başladı. Bu ýerden saat 8:00'e dowam etdi. Talipler 3:30'da arasaçylyk işlerine girişdiler. Gyýylar ýer süpürmek, zirzibilleri haltalara gaplamak ýaly işleri berjaý etdiler. Oglanlar ýer depmek, otamak, zirzibil haltalaryny ýük ulaglarynyň ýüklemek işlerini ýerine ýetirdiler. Dip Aşgabatly talip anonimlik şertinde gurrun berdi. Talip oglanlar bir gün ozal getirilip, üýşmek görnüşde ulagdan agdarylyp düşürilen asfalty pil bilen dargadyp tekizlemek işlerini hem berjaý etdiler. Olar asfalty piýada ýodajyklara we ýollaryň hatardan çykan ýerlerine ýaýratdylar. Bu işlere ýokary okujaýlarynyň hojalyk işleri boýunça müdirleri, muallimler berk gözegçilik etdiler diýip başga bir talip anonimlik şertinde aýtdy. Talipler köpüsü yanında iýmit hem suw getirip daňatanda işleýän ýerinde garwandy. Giýje dol uykusyny alman arasaçylyk we awadanlaşdyrmak işlerine gatnaşmaly edilen talipler saat 8-den soňra gündelik okuwuna barmaly hem edildiler. Arasaçylyk işleri tamamlanandan soň olardan öýlerine ýa-da umumy ýaşaýyş jaýlaryna gidip eşiklerini çalşyp gelmek talap edildi diýip Aşgabatly talip aýtdy. Ýokary okujaýlarynyň bilim işärleriniň bir näçesiniň tasyklamagyna görä arasaçylyk we awadanlaşdyrmak işlerine talipleriň takminan 95 göterimi gatnaşdyryldy. Bu işlere diňe saglyk ýagdaýy sebäpli boşadylanlar we prezidente goly ýokary welipeli emeldarlaryň çağalary gatnaşmady diýip Mawtumuly adyndaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň bir işäri anonimlik şertinde aýtdy. Onuň tasyklamagyna görä ýoçlaryň rektorlary bu işleri täze okuw ýylynyň başynda ýokardan geljek barlygçylary kanagatlandyrmak üçin alyp bardylar. Barlygçylar bu işlerin netijelerine görä rektorlaryň alyp barýan işine baha berýärler. Ýokary okuwjaýlaryna berilýän bilimiň hiri hiç kimi şol sany barlygçylary gyzyklandyrmaýar. Barlygçylar rektorlaryň arasaçylyk işlerine ýokary baha berseler, onu olaryň prezident tarapyndan syýlaglary we hormatlara munasip bolmak ähtimallygy ýokarlanýar. Dip bilim işäri bellidi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada paýtagtyň degişli häkimetlerinden şol sanda bilim ministrliginden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda häkimetleriň şäheri şol sanda köçeleri we döwlet binalarynyň daş töweregini arasalamak we awadanlaşdyrmak işlerinde talipleriň zähmet güýjünden peýdalanmak tejribesi onlarça ýyl bäri dowam edýär. Mundan başga da talipler tutuş ýylyň dowamında köpçülikliň çäreleri hem iýdigderli gatnaşmaga mejbur edilýärler. Bu işlerden we çärelerden boyun gaçyran taliplere okuwdan çykarylmak töwekkelçiligi awanýar. Enatalar we yerli synçylar bu işleriň we çäreleriň ýaşlaryň bilim almak mümkinçiligini çäklendirýändigini, ýurtda bilimsiz neslin köpçülikliğin döremek howpunyň bardygyny tekrarlap gelýärler. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri bu ýagdaýlar barada asla mesele gozamaýarlar.